Ahal vilayetinin çäginde we paýtaht Aşgabatda 23 martdan bäri ýagynly howa dowam edýär. Esasan ahalyň çäginde diňgysyz ýagýan güýçli ýagyşlar köçeleri ýagyn suwlarynyň basmagyna getirdi. Vilayetin käbir owalarynda bolsa sil suwlary köçeleriň we köprüleriň garasyndaky topragy ýuwup transport aragatnaşygyny kesdi. Käbir owalarda ilatyň elektrik we gaz üpçünçülükleri hem kesildi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 26 martda sebitden maglumat berdi. Güýçli ýagyn vilayatyň esasan Bäherden Göktepe, Kaky we Tejen etraplaryna täsir etdi. Bu etraplaryň dag etegine ýerleşen käbir obalaryna ilatyň tok we gaz üpçünçüligi kesildi. Häzir köp oba ilatynyň diňe suw üpçünçüligi bar. Dip ýagdaýlardan habarly ahally ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Sebitde tapgyr 4-nji gün ýagynly howa dowam edýär. Ýagyn ilkinji 2 günüň dowamynda güýçli ýagan bolsa, soňky 2 günüň dowamynda onuň gerimi wagtal peselýär ýöne soňra ýene güýçlenýär. Tejen şäherinde ýollaryň pes ýerlerine suw dolup köle öwrüldi. Suwun beýikligi uly ulaglaryň, ýagny ýolsuz ýollardan asfalt düşülmedik ýollardan geçen ulaglaryň kapısynyň bosogysyna çelini ýetdi. Yeňil ulaglar bu ýollardan geçmez hala geldi. Asfalt düşülmedik ýollar hasta erebet. Dip ýagdaýlardan habarly tejenli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýagyn ilatyň hususanda çağalaryň gündelik durmuşyna yaramaz täsir etdi. Käbir ýaşaýjylar çağalaryny öýlerinde alyp galan bolsa, şu günler köp okuwçynyň köýneklerini galdyryp, balaklaryny dizinden ýokarsyna çenli çermep, mektebe barýandygyny görse bolýar. Sebitde ýagýan güýçli ýagyşlar dag etegindäki obalara, şol sanda ýollara we köprülere hasta yaramaz täsir etdi. Diňgysyz ýagýan ýagyşyň getiren sil suwlary köçeleriň we köprüleriň garasyndaky topragy ýuwup transport aragatnaşygyny kesdi. Kaky etrawynyň Gozgan Daýhan birleşiginiň deňinden dagy tarap çekilen ýoly sil suwy ýuwup aragatnaşyk kesildi. Şeýle sil suwlarynyň topragy ýuwmagy netijesinde köp sany köprüniň 2 gapdaly opurylyp köprüleri zaýalady. Bulardan geçmek howply ýagdaýa öwrüldi. Dip ýagdaýlardan habarly Kakaly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyzyň redaksiyamyza iýberen suratlarynda güýçli ýagnyň getiren sil suwlar netijesinde suw basan köçeleri, köprüleriň 2 gapdalynyň opurlandygyny we käbir owalarda iňrik mazaly garalan wagty hem elektrik üpçünçliginiň ýoly goýulmandygyny, hiç ýyl ışık ýanmaýandygyny görse bolýar. Azatlyk howpsuzlyk aladalar sebäpli bu suratlary çap etmekden saklanýar. Tejenli we Kakaly ýaşaýjylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, köçelerdäki ýagyn suwlary arasalanmaýar. Yerli häkimetler munyň sebäbini suw sorjy ulaglaryň tehnikanyň ýokdugy bilen düşündirýär. Yerli hökümet ýaşaýjylardan ýagyş dolu dünýänçä garaşmagy soraýar. Olar sondan soň awatlyş işlerini geçirmegi wada berýärler. Dip tejenli ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada deýişli yerli häkimetlerden şeýlede ahal vilayet häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň resmi web sahypasynda howa hadisasy barada hiç ýyly maglumat ýa-da duýduruş göze ilmeýär. Şeýlede döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşiginiň 22-nji, 23-nji, 24-nji, 25-nji martda efire berilen sanlarynda hem ýurtda ýagşyň ýagjakdygy barada aýdylsa-da, onuň depkini ýetirip biljek ýa-da ýetiren täsirleri, ilatyň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklar barada hiç zat aýdylmaýar. Adatça türkmen häkimetleri we mediasy ýurtda boljak adatdan daşary howa hadisalary we onuň ýetirmegi mümkin ýa-da ýetiren täsirleri barada ilata ne öňünden ne de ýanyndan duýduruş maglumat berýärler. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň çäginde anomal tebii hadisalar ýygjamlaşdy. Käbir sebitlerde ýaşaýjylar yssydan we gurakçylykdan ejer çekýän bolsa, beýleklerinde tozonly ýerler, şeýlede güýçli ýagyşlar we munyň bilen bagly sil suw joşmalary gaýtalanýar. Biziň ýurdumyzda maýyplar üçin aýratyn şertler döredilse gowy bolardy. Halka hödürlenýän ähli mümkinçiliklerdiňe sagdyn adamlara niýetlenip maýyplygy bolan bir Türkmenistan aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary maýyplygy bolan bir näçe Türkmenistan bilen gurulmdaş bolup olaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada maglumat taýýarlady. Olar Türkmenistana synatynyň mümkinçilikleri çäkli bolan adamlaryň durmuş goraglygynyň pes bolanyny, özlerine berilýän döwlet kömek pullarynyň az bolanyny, şeýle-de özleriniň sosial stigmadan we diňleşdirmelerden jebir çekýänliklerini aýdýarlar. Senim
iň eri görýän adamlaryň hem saňa dogulman geçenlip käýinip bilýär. İçine salıp gezmeli bolýar. Diýip bir maýyp aýdýar. Olar ýaşaýyş we durmuş binalary tasaranyna özleri üçin aýratyn şertleriň gödeňini tuturmaýanyny aýdýarlar. Marketde baryp bir zatlar satyn almakçy boldum. Yeni arabam bilen içerik girip bilmedim. Sebäbi baskançaklar gaty belendekeni. Men sonra da arabamy teklep girmekçi boldum gelin tigirlenip ýygyma gaýtdym we ýykyldım. Adamlar meni göterip arabamy teklep içerik girecek bollar. Olar minmesine minrörs gelin düşeningden edip düşersiň diýip maňa aýtdylar. Diýip beden sinatynyň mümkinçilikleri çäkli Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Ýurdun durly sebäplerine dilegiçilik edýän, adamlara el serip ýardam soraýan maýyplara hem duş gelmek mümkin. Maýyp adamlar dilegiçilik edip ýygnança pullaryny azyk satyn alýar. Olar döwletiň özlerine berýän kömek pullarynyň ujuýpsy bolanyny aýdýarlar. Soňky aýlarda iki bükülüp dilegiçilik edýän maýyplar has köp görýär. Diýip Azatlyk radiosynyň söhbetdeşi aýdýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda maýyplar üçin aýratyn şertleriň döredilýänini aýdýar. Türkmen kanunçylygy maýyplaryň bir näçe ýeňillikler, şol sany döwlet kömek pullary, tölegsiz hyzmatlar bilen üpçün edilmegini gödeňine tutýar. Resmi habarlarda mümkinçiligi çäkli adamlaryň ýaşaýyş jaýlary hatda ýörüte iş orunlary bilen hem üpçün edilýänligi aýdylýar. Türkmenistan 2017-nji ýylda welaýetlerde we paýtagat Aşgabatda maýyplar we beýleki durmuş goraglygyna mätäç adamlar üçin ýaşaýyş jaýlaryny gurmak barada karar kabul edildi. Şonu tejen Türkmenabat, Balkanabat, Taşoğlu we Aşgabat şäherleriniň her haýsyna maýyplar üçin 4 gatly 48 öýlü ýaşaýyş jaýlaryny gurmak planlaşdyryldy. Döwlet telewizionyny soňky ýyllarda şeýle jaýlaryň açylyş pursatlaryny hem görkezdi. Türkmenistan maýyplaryň hukuklary hakkynda Birleşen Milletler Guramasynyň konwensiýasyna 2008-nji ýylda goşuldy. Bulara Ramazan Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan maýyplyk bolan adamlar özleriniň ýaşaýyş durmuş şertleriniň agyr bolanyny aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar hususan soňky aýlarda ýurdun durly sebäplerini, jemgyýetçilik ýerlerini, toý mekanlarynyň golaýyna bazarlar we tewda dükkanlarynyň töweregini dilegiçilik edýän maýyplary has köp duş gelinýändigini aýdýarlar. Maýyplyk bolan adamlaryň dermanlar, maýyplyk arabalary, protezler ýa-da lukmançylyk serişdeler bilen ýeňillikli üpçün edilmäge hukugy bardyr. Sırkowlap hassahana dağı düşseň puluň ýokdugyny bilseler, hatda palata hem ýerleşdirmeýärler, zalda ýatyrýarlar. Diýip mümkinçiligi çäkli Türkmenistan aýdýar. Türkmenistanyň maýyplaryň durmuş goraglygyna mätäç adamlaryň hukuklaryny gorap çykyş edýän, olara ýardym berýän jemgyýetçilik guramalarynyň iş hem çäkli bolmagyny galýar. Bu ugurda 2012-nji ýylda Aşgabatda esaslandyrylan Ýeňme atly jemgyýetçilik guramasynyň alyp barýan işleri wagtly ýerli medeniýetde habar berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýanwar aýynyň ahyrlaryna Aşgabatda mümkinçiligi çäkli bolan adamlaryň ençemesiniň şäher häkimliginiň düzümindäki maýyplar jemgyýetçilik guramasynyň işine nägili bolýanlyklaryny habar berdiler. Şonu paýtagatda maýyplyk bolan adamlar bu guramanyň belli alınan maýyplara dürlük kömekleri bermek wezipesini öz üstüne alanyny, ýöne soňky aýlarda kömek soralyp ýazylan ardalaryň tapşyrylan resmi namlaryň jogapsyz galdyrylýanyny aýtdylar. Öňler bu guramanyň kömegi bilen muhtiyada arzan bahadan ýylda bir gezek ýurtdaky şipahanalaryň birinde bir hepde diňji alyp saglymyza seretdirip bilýärdik. Diýip şonu Aşgabatly maýyp gurrun berdi. Türkmenistanyň maýyplyk bolan adamlaryň anyk sany baradaky maglumatlar ýerli täzelenmeýär. Ýöne 2015-nji ýylda pensiýa gadnatynyň hasabatlaryna sargylanylyp çap edilen maglumatda ýurtda maýyplyk bolan adamlaryň sany takminan 122 000 adam hökmüne görkezildi. Biziň ýurdumyzda ähli zatlar sagdyn jemgyýete niýetlenen. Ýöne bizde de arzu bar, bizde hem duýgu bar, gowun bar. Biz hem begenip we gynanyp bilýäris. Ýöne biziň şat günümizden gynançly günümüz has köp bolýar. Diýip Aşgabatly maýyp aýdýar we iň bolmany awtobuslarda hem özleriniň maýyp arabalary bilen minip düşmeklerini mümkinçiliklerini döredilmändigini aýdýar. Maýyplara himayet bermek boýunça iş alyp barýan Ýeňme jemgyýetçilik guramasynyň ýolbaşçysy Birleşen Milletler Guramasynyň türkmen dili web sahypasyna çap edilen interwýusyny maýyplaryň ýüzbeýiz bolýan problemlaryny öňe çekýär. Türkmenistanyň maýyplara sosial stigma, iş mümkinçilikleriniň çäkli bolmagy we goldawyň bolmadygy ýaly köp kynçylyklara duçar bolýarlar. Maýyp aýallar we gyzlar köp bilen jyns paradlyk we medeni kadalar sebäpli goşmaça kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Bilime, işe ýerleşmäge we sosial integrasiýa ýaly päýtgeçilikler jemgyýete dolu gatnaşmak ukybyny hasam çäklendirip bilerler diýip jemgyýetçilik guramasynyň ýolbaşçysy Gulya Çörekliýewa Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistan sahypasyna sitirlenýär. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň gowşak gatlagyň şol sany maýyplyk bolan adamlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada ýerli habar berip gelýär. Redaksiýa maýyp adamlaryň ýaşaýyş şertleri barada häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär.
Ukraina öten akşam Ruslaryň köp sanly pilotsuz uçur hüjümlerini edenligini şol sanına Moskwanyň giňerimli hüjüm başlanaly bäri Kryv Rih şäherine iňuly zarbasyny uranlygyny habar berdi. Şu aralykda Orset 2 sany Ukrain pilotsuz uçuryny Gara deňiziň üstünde we ýene 7 ýerde urup gaçyranlygyny öňe sürdi. Şol wagtda Kreml Orset'iň Gara deňiz alalasygyny diňe bir näçe şert berjay edilenden soň ýerine ýetirip biljekdi barada aýdanlaryny gaýtalady. Mikolaýew Ukrainanyň Gara deňiziň goýundaky Port şäheriniň häkimi Orset'iň uran pilotsuz uçur zarbalary baradaky habarlardan soň Sewitde elektrik togunyň gysgaly ýagdaýda kesilenligini aýtdy. Prezident Volodymyr Zelenski dron hüjümleriniň Russiýa bilen serhetleşýän demirgazyk Günnogor suw sewitindäki infrastruktura hem ziyan ýetirenligini aýtdy. Ukrainanyň howa güýçleri umuman alanynda Orset'iň öten akşam uçuran 117 pilotsuz uçurynyň 56-syny urup gaçyranlygyny aýtdy. Pilotsuz uçurlaryň 48 sanasynyň uğurny ýitirenligi, harby güýçleriň olaryň uğurny üýtgetmek üçin elektron söwüş tilsimlerini ulananlygy aýdylýar. 26 martda berilen habarlar Birleşen Ştatlaryň Gara deňizdäki hüjümleri durulmak barada bir günen Ukraina we Russiýa bilen aýratynlykda gelen alalaşyklarynyň haçan we nädip güýje girjekdi barada sorawlaryň arasynda peýda boldy. Moskwanyň kesgitlen şertleri bu meselede şühü döremegine sebäp bolýar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 3-nji gün 26 martda Russiýanyň pilotsuz uçur hüjümleriniň Kryv Rih şäherinde we suw sewitinde infrastruktura deskalaryna ziyan ýetirenligini aýtdy. Atşygy kesetmek barada geçirilen gepleşiklerden soň şeýle uly gowrumly hüjümleriň edilmegi Moskwanyň hakyky parahatçylygy eýermejekdigini bütün dünýä aýdyn görkezýär diýip Zelenski Telegramda ýazdy. Orset'iň Gorunmak Ministrliginiň eden beýanaty garaşsyz ýagdaýda tasdiklanyp bilinmedi we onu pilotsuz uçurlaryň 2022-nji ýylyň fevral aýynda başlanan giňerimli soýuşyň 4-nji ýylynda Ukraina garşy söwüşiň esasyny okady bolan Gara deňiziň nişanalaryna gönükdirilenligi ýa-daýarlygy, dronlaryň diňe deňiziň üstünden uçurulanlygy aýdylmady. Gorunmak Ministrligi Rus goşunynyň Kursk sewitindäki 2 sany pilotsuz uçur we Belgorod sewitinde 5 sany pilotsuz uçury ýok edenligini aýtdy. Belgorod sewit häkimi bir raýatyň kellesinden yaralanyp keselhana ýerleşdirilenligini we pilotsuz uçuryň ýaşaýyş jaýyna azlyk ziyan ýetirenligini aýtdy. Nikolaýewda tok kesilmesine öten akşam edilen hüjümüň sebäp bolanlygy ýa-da elektrik güýççüliginiň serhesaplyk çäreleri esasynda kesilenligi bada-bat keskitlenip bilinmedi. Gara deňiz alalasygynyň başga aktam şühepde Saudi Arabistanyny Ukraina we Rus wekilleri bilen aýry-aýry geçirilen gepleşikleriň energiýa deskalaryna urulýan zarbalary togtatmak baradaky soňky borçnamalary ýerine ýetirmek üçin alalasyk çärelerini işläp dilmek mümkinçiligini berenligini aýtdy. Kryv Rih'däki harby dolanýaryş gurulugynyň başlygy Oleksandr Vilkul öten akşam edilen pilotsuz uçur hüjüminiň ýangyn turmagyna sebäp bolanlygyny, binalara ziyan ýetirenligini ýöne pida çekilmänligini aýtdy. Görnüşinden bu basyp aljylaryň parahatçylygy nähil isleýänliklerini görkezýär diýip ol Telegramda ýazdy. 23-25 mart aralygynda Riyadda Abbasanyň Ukraina we Russiýa bilen aýry-aýrylykda geçiren gepleşiklerine gazanylan alalaşyklar Abbasanyň prezidenti Donald Trump'yň 2 aý mundan odal 20-nji ýanwarda işe başlaly bäri uruşyň soňuna çykmak urun eden tagallalaryna gazanylan iň möhüm üstünlikleriň biri bolup görünýär. Ýöne olar köp sady düşnüksiz ýagdaýda galyrdy. Aktam bu gepleşikler barada aýry-aýrylykda eden 2 beýanatyna Gara deňiz şertnamasynyň Russiýanyň owu önümleri we dökün eksport üçin Moskwanyň dünýä bazarlaryna el ýeterligini dikeltmäge kömek etjekdigini aýtdy. Kreml bu mümkinçiligi 3 ýyl gowrak mundan odal Ukraina garşy başlanan dolgerimli soýuşyndan soň ýitiripdi. Birleşen Ştatlar parahatçylykly çözgüt tapmak üçin iki tarapyň arasynda gepleşiklere ýardym etmegini dowam etdirer diýip Aktamyň beýanatynda aýdylýar.
Bu alasklar ikinci Jahan urşundan bäri Ýewropada iň uly we iň ganly konflikti togtatmak üçin has giň ýaraşyk şertnamasynyň ilkinji adamyny alamatlandyrýar. Emma beýanatlarda energiýa deskalarynyň çäklerinden aňyrda beýleki raýat infrastrukturasynyň nysana alınmalygy barada hiç zat aýdylmaýar.